Ma'lum bolşary häzirki wagtda ýurdumyzyň günnäwir tertine geljegi uly bolana baý çygymal goruny özleşdirmekligi mümkinçilik berýän köpürli senagat merkezi döredilýär. Bu sebäpde berqärar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ajaýyp köpürli senagat ösüşi bilen galkynýan kärhanalaryň birem Türkmenistanyň senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi Köýtönäg etrabynaky Köýtönäg kän müdirligidir. Bu kärhanada ýurdumyzyň şäher künjegine alınıp barýan gurulşyk işleri üçin wajyp ähmiýeti eýe bolan gurulşyk çaglary, ýuwlan şäher hemde çagyl çägi garynysy ýaly magdan däli gurulşyk önümleri taýýarlanýar. Önümçilik üçin zerur bolan çygymal gorunyň kärhana ýakyn ýerleşme bolsa, zähmet netijelerine ýokranmagy häzirmi oňaýly şertleri döredýär. Önümçiligi ýygydarly täze kuwatly enjamlaryň ornaşdyrylmagy hemde ýük ulaglarynyň sanynyň ýygydarly üstüniň ýetirilip durulmagy bolsa, işleňi häzirmi ilerlemegine oňaýyn ýardam berýär. Tejribeli hünärmenliň ihlasy bilen önümçilikde çygymalyny gelip hoşmandan başlap, taýýar önümçini işleri dogrulygyny awtomatlaşdyrylan enjamlaryň üstüne amal aşyrylýar. İşleňi şeýle kemil tehnologiýalaryň üstüne durundyrylmagy bolsa, ýokary sepetleri gazanmak bilen birlikde öndürilen önümleriň ýokary hil derejesine laýyk gelmegini üpjünediýär. Bu ýerde zähmet çeken işgärler hemde hünärmenliň ihlasy zähmeti netijesinde kärhanada oturdylany döwrüp, tehnologiýa ulgamlary durundyrmagy hemde enjamlary erketmeň baý tejribesi toplany. Bu bolsa döwrüp çenikaran saat hemde netijeli iş edilmegini üpjünediýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň geçen 5 aýynyň içinde müdürlüğüne agbyr işçi hünärmenler tarapyndan magdan däl önümleri önürmekde şekilini ihlasy zähmet netijesinde mailnama artagyň ýerine ýetirilip, jemi 317.028 kub metr önüme öndürilýär. Bu bolsa öňde goýan mailnamanyň 105.10 götürüm ýerine ýetirilip, geçen ýylyň degişi döwründen deňişlerini ösüş depkinden 114.10 götürümi deň uranyny görkezýär. Ýagny guramaçylykly ýoly goýulan zähmet netijesinde önümçilik boýunça degişi döwrüň içinde 8.555.867 manatlyk önüme öndürmekligiň hötdesinden gelinýär. Gadanylýan netijeler kärhanada öndürjükli zähmetiň barha üstünlikle beslenýändiginden habar berýär. Öz çeken asyrly zähmetleriniň vilayetde hemde onuň şäherine daşarda alınıp barýan gurulşyk gurnama işleriniň ilerlemegine munasyp goşunt bolup durýanyna aýdynlyk bilen göz ýetirýän Köýtönäg kän müdirliginiň ruhy bilen işçi hünärmenleri özleriniň zähmet etkenlerini barha gün saýyn ýokurlanmak bilen şanly garaşdyrmadan 34 ýyllyk toýnam munasyp zähmet netijelerine garşylmak uğruna tutan ýerli zähmet çekýärler. Kärhananyň adbir işgärleri önürjülükli zähmet çekmeklige dürdülip berilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hurmatly prezident boly arkadaly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.